Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oğlum, dünya dünyayı İslam ve her vakti her zamanla İslam'ın aleyhine, Kur'an'ın aleyhine, dinin aleyhine muhtelif şubahatlar, soraglar, akyldan pikirden göňdäki zatlar soralypdyr. Bu pişi awaldan-da bolup gelen zat, bolýan zat, bu geljekde-de boljak zat. We şu wagtda-da musulman doganlarym mulhitler bar. Olar öz dilinde özlerine ateist diýip aýtýarlar. Munkirini Huda. Allah Taalany inkar etýän adamlar. Umum ynsanyýetde Allah Taalany inkar etýän adamlar geçen zamanlarda beter az bolupdyr. Belki şu wagt, şu zamanda taryban bir 20 ýyl, 30 ýyl bäri sany dünýede käneligi. Hemçaniki yslam pişreft etşi ýalak, şu gyşyrda şu wagt jamaada mubelligini din zeýif bolanlygy derekli, Yslamy, Kurany, dini owadan düşündirip bilýänleriň sany az bolanlygy derekli, şolaň sany känelipdir. Ozam külli Kurany okuýaňda meň gözümden fakat birça aýat geçdi. Ol bir adamlar ki Allahy inkar etdirler. Şu umum müşrikler, kafirler Allaha ynanýarlar. Butperestane Mekge Allahü Tealaga ynanýarlar. Müşrikane Mekke butperestlik ederler müşrikler. We ýekulune haula şufaauna indallah. Şu butly biziň Allahyň ýanynda şefaatçymyz. Daşa ybadat edenok olar. Zahyren daşa şu öňki owal ölüp geten adamlar bar. Habil şehidiň adyna Lat Uzza bir ýagşy adamlaryň atlary şolaň ruhlary şuň wujudyna girigli. Bu fakat bir namaz. Muň mujessemi zahyr şu muň namady, muň aňyrsynda bir ruh bar. Şol mebna bilen butperestlik ederlermiş. Ýöne Allah Tagalany inkar etýän adamlar, zenanalar, olar taryhy ynsanyýetde höwre az bolupdyrlar. Belki külli Kuran agtaraňda ýeke bir aýat meň gözüme göründi. Wa kalu nemutu we nahýa we ma yuhlikuna illa-d-dahr diýdiler. Ölmek, gitmek, gidip gelip dur adamlar, ölüp dur bir tarapdan direlip durlar. Osam sizi öldürip direltýän kim? Wa ma yuhlikuna illa-d-dahr. Şu tebiat bar. Şu gijäň gidip gelmekligi şunda bir fähm bar, düşüm bar. Ynsany öldürýär, direltýär diýip, ýekeje bir däne aýat şolarda bar. Şolaň hakynda. Osam şu zamanda-da mütäessifana köp musulman Şu şübhä galygly. Allah ýeke Özi ýokdan bar edipdir, halk edipdir we Öz barlygyndan ýaratmaklygy bilen habar beripdir we Özi Özüni hem Öz kitabynda märifi edipdir, şeýle bir märifi edipdir, ýarty akylly adam hem bolsa Allah Tagalanyň barlygyna we Allah Tagalanyň hemme gudrat şoň elindeligine ýarym rýal şek etjek däldi. Bir däne Mesihi musulman bolma bolupdyr. Ol öz sergüzeşini tärife etýär. Oň hakynda musahabe edipdirler şo Mesihi bilen. Osam şon bilen musahabe edilen etende-de zirnewis edipdirler. Şo öz näce musulman bolşuny aýtýar. Osam o diýýär men bir däne musulman dostum bardy. O musulman dostum bir gün getirip maňa diýýär kitap berdi diýýär. Şeýle şeýle meş kitaby oky, biz musulmanlaryň kitaby şu diýip aýtdy diýýär. Osam men diýýär kitabymyň bu gapdalyny agtardym diýýär. Çün ol Kuran iňlisi terjime sol tarapdan başlaýar ola. Ki men newisendeň adyny görjek boldum. Kim ýazypdyr muny gözledim diýýär. Newisendeň ady ýok. Muňa hak etmäni bu gapdalyny gözledim. Ýalňyşlap käwagtda beýlesi beýläk çap bolaýýar kitaplaň. Bu tarapyny ýazylan nädir-ä, görsem ýok, newisendeň ady ýok. Bi kimiň ýazany bu diýdim diýýär. Men musulmanlaryňky diýip aýtýar. Men yslamdan hiç bir agahym ýok. Hemem bilýän ki bir süri adamlar bar, yslam biziň dinimiz diýip aýtýar. Onda ol aýtdy diýýär, bu kitap ýazylan kitap däl, bu kitap indirilen kitap. Bu şol Allahyň kitaby. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýaradan, şol Zaty Mukaddes gije-gündizi getirip duran, şonuň kitaby. Sen şuny oky, biziň dinimiziň kitaby şu. Ozam men şo bilen diýýär, şol Kurany elinden alyp, höwes bolup, Kurany awwaldan ahyryna bir mutdatlap okyp gezdim diýýär. Alty aýlap tahkyk etdim men yslamyň hakynda, Allah tebarek we taalanyň hakynda, diniň hakynda, kyýamatyň hakynda, şu yslamyň bi unwany din diýip, bi unwany Halyk, Malyk, Razyk diýip, Allah Tagalany tanytmaklygyň hakynda men tahkyk etdim. We nihaýetden bir hakykata ýetdim ki Allah hak, dini yslam-da hak, Kuran-da hak, men iman getirmeli boldum. Osam iman getirmeli günüm şo gije diýe men niýet etdim bir gijede men iman getirjek şu gijeni. Osam öz adet mesihime görä bir näsene şem aldym diýe. Ýetek gideni şem aldym diýe. Osam gije geldim diýe öýüme gapylary ýapdym, hiç bir adam ýok. Osam penjarlary-da ýapdym, öý ümsümlik, yşygy-da söndürdim. Osam şemleri ýakdym diýe adaty mesihime görä. We iki elim serip diýe musulmanlaryň adatlaryna görä doga etmän durdum, Ýa Rabbi Allah, men saňa iman getirjek. Men seniň Halyklygyňa, Malikligiňe, Razyklygyňa we men bir gün seni Allaha mulagat etmeli we men saňa sataşmaly. Ýöne ýa Allah men saňa iman getirjek şu gije, seniň diniňi men kabul etjek, men sen näme diýseň ýa Allah taýýar, ýöne ýa Rabbi Allah sen-de maňa bir alamat köket. Ki sen öz barlygyňdan, meni görüp duranlygyňdan, meň sesim eşidýänligiňden, öz wujudyňdan, Ýa Rabbi Alla, şu näçe şem maňa bir alamat bolsun, şulary ýa Alla söndür, maňa bir has alamat görkez, ki menem seniň gudratyňa hasdan has ýagyn edeýin. Ýa Rabbi Alla, kabul et dogamy diýip, elim ýüzüme sürtdüm. Şemler öňki ýalak suw-suw urup dur diýýär. Şemden hiç haýsy sönenak. Ozam narahat boldum diýýär. Näjüre boldy? Meniň dogam kabul bolmaýarmyka? Ozam ýamaşjadan ýene ýalbarman durdum. Ýene öňküden-de janym bilen ýalbaryp, ýalbaryp, Ýa Rabbi Alla, senden maňa bir alamat. Ki sen barlygyňa, sen meni görüp duranlygyňa, sen meniň sesimi eşidýänligiňe, hemme zat seniň ellerinde. Ýa Alla, men saňa iman getirjek. Sen şunuň bir näsanagyny söndür, hemmesi sönmese sönmesin, bir näsanak şem sönsün. Ýamaşjadan kabul bolsun diýip diýýär, ýüzüme sürtdüm diýýär, eger, eger şemde hiç haýsy gymyldanak. Narahat boldum, perişan boldum, näce bolýarka, maňa bir alamaty kökejek ýalamyka? Osam şondan diýýär, baryp diýýär, penjarany açdym diýýär. Asman owadan ýyldyzlar pytrap dur depede. Hä, şu burun owadan bolup dur. Ýamaşjan daş-töweregimi gözläp, Ýamaşjan içerik girip, penjarany ýapyp, Ýamaşjandan doga etmän durdum. Ýa Rabbi Allah, sen maňa bir has alamat görkez. Ki men saňa iman getireýin. We men saňa ýagyn edeýin. We men sen meni görüp duranyňa şu bir maňa bir delil bolsun. Ki ýa Allah sen eradaň maňa goşjak, men iman getirmekligime. Ýa Allah bir şu şemiň bir sany sözünde boljak. Men razy ýa Allah şuň sen bir sanysy maňa alamat bolsun ýa Rabbi diýip, ýalbara, ýalbara, ýalbara ýene elimi ýüzüme sürtdüm. Eger, eger şemler gymyldanak, hiç zat bolmanak. Dym dyrt durdum, näce bolka? Şonda bir lehze ýüregime bir zat geldi. Ynsanda lemmetul melik bar. We lemmetüş şeýtan bar. Ynsanda şeýtanyň weswesesi bolýar, ýüregiňe weswese etýär. We lemmetul melik, perişdäň-de ynsanyň ýüregine elhamy bolýar. Gawyş etmeklige. Ýüregimden bir zat geldi diýýär. Ke näme? Sen Kuran oky diýdi. Saňa delil gerek. Sen Kuran oky diýdi diýýär. Şondan Kurany ýanymdaky alakanam diýýär, açdym diýýär. Şu aýaty Kuran geldi diýýär. We ilahukum ilahu wahid. La ilahe illa huwer-Rahmanur-Rahim. Inne fi halkis-semawati wal-ard we ihtilafil-leýli wen-nahar wal-fulkilleti tejri fil-bahri bima ýenfe'un-nas we ma enzelallahu mines-semai mimma fe-ahýa bihil-arda ba'de mewtiha we besse fiha min kulli dabbeh we tesrifir-riýah Wes-sahabil musakhkhari beýnes-semai wal-ard le-aýatin li-kawmin ýa'kilun. Okydym diýýär, tapba ýere ýapyşdym diýýär. Seždä gitdim, ýa Allah, men saňa iman getirdim. Ki hemme zat seň eliňde. Inne fi halkis-semawati wal-ard we ilahukum ilahu wahid. Gat'an siziň ilahyňyz Şu Ilahy Wahid siziň Hudaýyňyz şo bir Hudaý, Allah şol, La ilahe illa huwer-Rahmanur Rahim. Şol Allahdan başga hiç bir laýygy ybadaty ýok. Ol Allah ýeke bagşanda we mähriban. Sen şemiň sönmekligini saňa delil gerekmi? Sen şemiň sönmekligine delil kökejek bolýarsyň. Sen özüňe delil edinjek bolýarsyň. Gör Allahnyň kelamyny oky sen. Inne fi halkis semawati wal ard, Bişek asmanlygyň, asmanlaryň ýeriň ýaradylmaklygynda, wahtilafil leýli wen nahar, gije-gündiziň bir-biriniň yzyn gidip, yzyn gelşiniň hakynda, we wal fulkilleti tejri fil bahri bima ýenfeun nas, ulakan-ulakan taýmyllaň derýalarda adamlaryň peýdasyndan şeýim akmaklygynda, We ma enzelallahu mines-sema, Allatagalaň asmandan ýagyn ýagdyrmaklygynda, Fe ahýa bihil arda ba'de mewtiha, ýer ölenden soňra ýeri şo suw bilen direltmekliginde, we besse fiha min kulli dabbe, ýeriň ýüzünde muhtelif jandarlaryň pytratmaklygynda, we tesrifir riýah, ýelleriň porum-porum ösmekliginde, wes-sahabil musahhar, bulty ki asmanda musahhar, beýnes-semai wel-ard, asman ýeriň arasynda, şularyň hemmesinde, le-aýatin li-kawmin ýakilun. Aklyny işletýän adamlara ulakan ulakan nyşaneler bar diýenler. Allah Taala bir zat ki, gudratym gör-de maňa ynan diýipdir. La tudrikul absar, gözler Allany görüp bilmeýär. Men la tarahul uyun, gözler Allah Taalany görm, Allah gözler göze görmekden pak. La tudrikul absar, gözler ony görüp bilmeýär. We la tuhalituhuz zunun, akyldan, fikirden, wehimden, gümandan göňde. We la yasifuhul wasifun, Täryp etýärler, täryp edip töküdip biljekkä. We la tugaýýiru hawadis, älem-jahanda bolup duran zat Allanyň hiç parhyna dä. We la ýagşad dawair, dünýäniň gözeran, döwrany patyşahylar, kynçylyklar, muşkilatlar Allatagalany gorkuzmaýar. Şeýle bir zat ki, la şerike lehu, özi özüni tanydypdyr-da, Kul huwallahu ahad, aýt şol Alla ýekta. Bir wagtda Pygamber salam wagtynda-da müşrikler zatlar gelip pygamberden sorag edipdirler. Unsub lana rabbek diýipdirler. Allanyň nesebini aýt bize diýipdirler. Men falany, falanyň ogly, o-da falanyň ogly, ynsandan nesep bolýar. Araplar ynsana ynsan atlarynyň-da nesebini bilýärdiler diýýär. Gelip Pygamber Huda aleýhissalam masgara etjek bolup, Unsub lana rabbek, öz Hudaýyň, Hudaýyň nesebini aýt, Hudaý kim bolýar? Allah kim bolýar? Ferowun-da şuny gelip sorapdyr. Ferowun-da dährileň biri. We Nemrut-da dährileň biri. Ferowun gelýär, näme diýýär? Kale Firawnu, we ma rabbul alemin. Rabbul alemleň Rabby diýip aýtýarsyň. Älem-jahan saklap duran diýip aýtýarsyň. Ekläp duran diýip aýtýarsyň. Dogryam, we ma rabbul alemin. Rabbul alemin kim bolýar? He? Rabbul alemin kim bolýar? Her wagtda, her zamanda şuny inkar edip, şu suratynda bar hem adamlaryň öňünde näme eden zatlardyr? Şu form zatlary piş eden adamlar bolupdyr musulmanlar. Otam şu taýdan pygambermizden de şony sorapdyrlar. Allah kim bolýar? Allah ta pygamberimiz jogap bermäkä Allah taala sure Ihlasy inderdi diýýär. Kul huwallany. Kul huwallahu ahad. Aýt şol Allah ýekta. Bimesal zat. Allahu samad. Allah biniýaz. Hiç kime muhtaç däl. Lem ýelit dogurmapdyr. We lem ýulat dogrulmapdyr. We lem ýekun lehu kufuwan ahad. Hiç şonuň manandy ýok. Şeýle bir zat şu. Sen hesap et özi. Şu wagt maňa saňa bila teşbih Allah taala. Allah taala bila teşbih. Şu wagt maňa saňa diýsele ki şi feleke bir däne janawar gelipdir, külli felekäni dolap dur. Bir, bir däne janawar gelipdir, külli felekäni şu oturyşyna şoň küllen dolap dur. Ynsan bärsinden baryp şi bir heýwany näparyny towsif eder. Näparyny tärif eder. Sen bärsinden gözäde bir çetjazyň görýäň. Daşyna aýlansaň o gapdalyny görüň, o gapdalyny o gapdalyny görüň. Şeýle bir gudratly. Emma Allah iki her ýerde bar zat. Fe eýnemâ tuwellû fethemme wejhullah. Siz niräk döneseň Allanyň zaty şo taýda. Şeýle bir zat iki, sen hesap et ştatyny görüp dur. Ýolmany görüp dur. Gümüşli ondan sonra galikeşi görüp dur. Maşady görüp dur. Gidiber ýokaryk. Aşak git osaň, niräk gitseň, ilerik git, niräk gitseň. Gaýrak git, nirä gitseň, şuň hemmesini bir zaty bar görüp dur, ki özi özün märefi edipdir. Huwel awwalu men awwaldan badym, wel ahyru ahyra çenli boljak, wez zahiru meniň gudratym aşykar, wel batyn ýöne meni Allah men göze görünmeýän, la tudrikul absar gözler Allany görübilmeýär. Allah Taala ynsana akyl beripdir, şu akyl bilen Allaga ynanmaly. Emmen halakas semawati wal ard, Allah men soraýan, asmany ýeri ýaradan kim? We enzele lekum mines semai ma, siz üçin depeden ýagyn siz üçin kim inderýär? Fe enbetna bihi hadaika zate behje, bize Allah şu owadan baglary, bakjalary biz gögertdik. Sen şu wagt gaýraky ýoldan gaýrak garşyn, kümmede garşyn git, Näform arpalar, bugdaýlar, ölüp ýatan däneler gömüp gaýdylypdyr. Kim gögerdipdir? Fe'enbetnâ bihi, biz Allah gögertdik şol suw bilen. Näme? Zâte behje, owadanlygyň eýesi. Mâ kâne lekum en tunbitû şejeraha, siz başarmaýarsyňyz bir bagy gögertmekligi, bir däne arpany gögertmekligi, bir däne hyýary gögertmekligi. Allah size sorap, sorap näme, aýdyp-aýdyp näme diýýär? Indi soraýar, A ilâhum ma'allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Allah bilen bile başga bir ma'budy barmy, başga bir patyşahy barmy diýip. Amman ja'alal arda karara, Allah aklyňy işlet diýýär. Şu ýeri mähelle zindigi kim etdi? We ja'ale hilaleha enhara ýeriň üstünde aralarynda akar suw goýan kim? We ja'ale leha rawasi ýeriň depesinde daglary goýan kim? We ja'ale beýnel bahreýni hajize iki derýaň arasynda perdäni goýan kim? Allah Tagala şol zat, iki derýa, süýji derýa, şor derýa, ikisi bilelikde akyp barýar. Şor suw, süýji suw bileje akyp barýar. Emma we ja'ale beýnel bahreýni hajize şu iki derýaň arasynda perde goýupdyr. Kim goýupdyr? Goşul, goşulyşmaýar bir-birine. Allah soraýar, A ilahum ma'allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Ammen yujibul muztarra iza da'a. Bir adam perişan bolýar, narahat bolýar. Muşkile girýär, sygynanda kim jogap berýär şoňa? We ýekşifus-su, kynçylygy kim çözýär? We ýej'alukum hulafal ard, sizi ýeriň ýüzünde halyfa eden kim? Külli küreý zemin ynsan eke, şu gadar bir zeýif mahluk, şuňa hemme zat musahhar. Düýe şolakanlygy bilen, fil şolakanlygy bilen, zerrafa şolakanlygy bilen, horum-porum janawar bar ynsandan güýçli. Emma şu ynsanyň yzy şöýlenip gezip ýör. A ilahum ma'allah? Aýa Allah bilen bile elahi barmy? Emmen ýehdikum fi zulumatil berri wal bahr, Allah men soraýan jogap beriň maňa diýýär. Sizi derýaň garaňkylyklarynda, çölüň garaňkylyklarynda kim size ýol kökezýär? We men ýursilur riýaha we men ýursilur riýaha buşran beýne ýedeý rahmeti, ýagyn Allanyň rahmaty, ýagyn ýagmazdan öňçe ýeli buşluk edip kim iberýär? A ilahum Allah, Allah bilen bile ilahi barmy? Emmen ýebdeul halka summe ýuidu, kim ol zady ki hylgaty başlaýar diýýär. Ynsan şu wagt nutfesi bir ölüp ýatanda, hylgaty eneleň göwrelerinde we ýumurtgalaň içinde ölüp ýatan däneleri ýeriň aşagynda gömüp gaýtýarlar. Allah soraýar, Amme ýebdeul halk, şo hylgaty kim başlaýar? Kim başlaýar şony? Biz başlaýasmy? Biz fakat ekip çykyp gaýtýas. Amme ýebdeul halka summe ýuiduh, ýamaşlady öňki halatyna getirýär. We men ýerzukukum minessemai wal ard, asman ýerden size iýdirip duran, içdirip duran, gijäni getirip duran, gündizi getirip duran şol Zaty Mukaddes musulman dogan, şo biziň Hudaýymyz şo. Şo biziň Rabbymyz şo. Şo biziň Halyk-u Malyk-u Razykymyz, şol Allah her bir çeti gözläňde öz gudratyny namaýan edip goýupdyr musulman dogan. Özüň görýärsiň aýnadan, Lekad halaknal insan, gat'an biz ynsany ýaratdyk diýýär. Fi ahsani takwim, behterin suratda diýýär. Barýarsyň suw içýärsiň, Wallahu enzele minessemai ma, Allah şu depeden suw inderen. Oglanjyklaryňy görýärsiň, Allah şol zady ki jaale lekum min enfusikum azwaja, zenanany ýaradan şol, we jaale lekum min azwajikum banina we hafada, zenanaň wujudyndan oglan döreden şol, agtyk hem döreden şol. Gaýtýarsyň ýola çykyp gaýtýarsyň, Gün çykyp gelýär. Ve huvellezî ja'aleş-şemse ziýâ. Allah şol zady ki, Güni darahşan aýlandyrdy. Vel-kamara nura, Aýy taban eden şol. Ve kadderehu menazil, Aýy bölek-bölek etýän şol. Barýarsyň, beýräjik çykýarsyň, görýärsiň ekerançylyk ýap-ýaşyl. Eferaýtum mâ tahrusun. Allah men soraýan, ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi diýýär. Entum tezra'unehu, şony siz gögertýärsiňizmi? Em nahnuz-zâri'ûn, ýa bizi Allah gögertýärmi? Afaraýtum ma tumnun, O siz şu dökýän suwuňyzy görýärsiňiz, Allah şu şehwet suwy aýdypdyr. Antum tahlukunahu, şony siz bejerýärsiňizmi diýýär. Me falanyň falanyň ogly bolanak diýip, o käwagt bilanisbet falany falanyň ogly bolanak. Falany aýby bar, he? Falanydan oglan bolmaýar. Şony aýyplymyka diýýär. Allah soraýar, sen özüňkini özüň bejerýärsiňmi? Afaraýtum ma tumnun antum tahlukunahu şony siz bejerýärsiňiz. Am nahnul halikun nahnu kaddarna beýnekumul mawt eý ynsan gabatda gulak as kim biz siziň araňyzda ölümi mukadder etdik we ma nahnu bimesbukin hiç kim biziň öňümize geçip bilmez. Ki näme inäleki musulman dogan ölüm geljek we Allah Taala şol özüniň hakynda we öwrüläp direlmek hakynda Kuranda şeýle şeýle gürrüňler musulman dogan açyklapdyr şeýle bir açyklapdyr Ki ynsan ýarym zerre-de şek ýok. Afillahi şekkun? Aý Allaň hakynda şek barmy? Fatirus semawati wal ard. Ol Alla iki asmanlary ýeri ýaradypdyr. Hemme zat musulman dogan şoňa. Magtym şahyryň bir şygryny okyp bilen, bul hem Allany öwüpdir. Sen sen araýyşy jahan, hem jan senden bihabar, sen jahana doly sen. Sen jahana doly sen, sen jahan senden bihabar, endişe derýasyny, Serim sefinesine fikrimi oturyp oýlandyrsam, Ýüz tarapa ýüzdürdim, seýran senden bihabar, Ger diýseler köfr olar, eşýa senden halydyr, Menzil senden mustagryk, mekan senden bihabar, Zemini asyman, garb-u şark, bir tüýnükde gerdandyr, Ýer, Gün, Aý, Merrih, Zuhra, Neptun, Pluton we kullum fi feleki ýesbehun. Şulaň hemmesi aýlanyp dur. Kim aýlap dur? Ol Alla aýlap dur. Zamanasyna sen gerdan, Zeman senden bihabar, Istäp seni deňizler, derýadaky ýatan suwlar-da Allaha muhtaç. Istäp seni deňizler, ýaý kakyşyp şowkuňdan, Sen olar içre malum, umman senden bihabar. Asman dilär zeminde, asman başaşak bolup dur. Asman başaşak bolup dur. Asman etekden doga etýän ýalak. Asman dilär zeminde, zemin dilär asmanda, Biri-birine gümände, gümän senden bihabar. Magtymguly, gör indi, aşlan aşynalara ne işdir, Ýok imiş bu eşýada, Human senden bihabar. Musulman dogan, şol Allah hemme zatdan habarly. O hem o taýdan her bir Allanyň gudratyny göreňde Allahu Ekber diýmeklik gerek. Subhanallah diýmeklik gerek. Elhamdülillah diýmek gerek. Şol Allah biziň Hudaýymyz, Rabby we Halyk we Malyk Razykymyz we bir gün musulman dogan çebeha, çeneha şol Allaha sataşmaklyk gerek. Şondan çim näme etmek gerek? Teýýarlyk tapmaklyk gerek inşallah taala. Allah hemmämize towfyk bersin we towfyk bersin şu öz Hudaýymyza imanly sataşaýly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.